Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 30-njy marty hepdäniň pensiýa gününi biziň kanalymyza hoş geldiňiz. Şu günkü men bilen gepleşikde ine Timur Serkerde bar. Timur Serkerde. Salam aleikum. Aleyküm salam. Salam biziň watandaşlarym. Hoş geldiňiz biziň kanalymyza. Şu günkü biziň gepleşigimizde esas tema soralar we jogaplar. Yaman köp soralar gelýär. Bunun esas öýlegini men saýladym. Soralar, gaýtalanýan soralary we esasy ýa-ni adamlarymyzy, biziň watandaşlarymyzy gyzyklandyrýan soralary men saýladym. Hemme gaýtalanýan soralary men ýürüýt aýdýan sebäbi her adama jogap bermäne wagtymyz ýok. Şoň üçin efirde ine açyk jogap berjek. Gelin şu soralary geçelim. Birinji soral ine Murada ýollar aprelda 12 döwleti açyljakmys, çynmy şul ýa-da ýok. Bize halis ýadadyk eýem 3 ýyla gitdi, garaşyp otyrys. Bütün dünýäniň liderleri niýet edýärkäler. Näme üçin bize kömek eden oklar, näme üçin Türkmenistanyň halkyna kömek eden oklar. Ine şu ýaly soragy geldi biziň watandaşlarymyzdan. Ine şu soraga Timur, men sizi haýyş edýän, egerde siz jogap berip bilseňiz gowy bolardy. Sesini eşitdiňizmi Timur? Hawa dünýä. Ýanky soraga eger jogap berip bilseňiz, ine apreliň başynda 12 döwlete ýollar açyljakmyş. Şu çynmy ýalanmy? Näme üçin ine Türkmenistanyna 2 ýyldan gowrak ýol ýapyldy, 3 ýyla gitdi, biz çağlarymyzy göretimiz gelýär. Dogun arnaşymyzy göretimiz gelýär, Türkmenistanyny gidetimiz gelýär. Bütün dünýä liderleri niýe seredýärkä, näme üçin Türkmenistanyna bu ýaly bir kançylyklar etdirýärkä diýip soragy geldi. Şu soraga näme jogap beriljek? Sawal sözi üçin. Şu biz şu sora gaýtadan kilýär. Şol soraň jogaby halkyň aktiw bolmasy. Halk aktiw bolmaly, halk birleşip çykmaly, halk birleşip ýollar ýapmaly. Halk birleşip aeroportlara barmaly, toplanışyp var. Egerde halk herekete geçmese ýollar açylmaz. Hemme informasiýa Türk telewizionynyň gelen informasiýa we belki näme Smilede gelen informasiýa bary ýalan, ýollar açylmaz. Halk kadar çykyp öz hakykyny talap etmese ýollar açylmaz. Sag bolun. Sağ olun köp. Menem üstüne goşaýyn. Biz hem 2 ýyldan bäri Türkmenistanyň hökümetiniň alýan tehnikalaryny gördük. Ine häzir ýanwarda ýollar açylar. Täzeliň öňüti şeýle aýdýarlar. Ýanwar geçen soň ine häzir fevralda ýollar açylýar. Fevral barynda häzir saýlawlar geçireli. Ine martda ýollar açylýar. Martda geldi, ine aprelde. Aprel geler, ine mayda häzir bayram ma, Aşgabatyň bayramy. Şonu geçireli. Ondan soň prezident açjak diýermiş. Ine awgustda ýollar açylýar. Awgust gelýär, ine häzir sentýabrda bir taraplyk bar, şonu geçirip çyka ýollar açýar. Sentýabrda geçe, ine häzir oktýabrda, dekabrda garaşlyk bar, şondan geçirip ine ýollar açýar. Dekabr gelýär, ine ýanwarda ýollar açyljakmyş täze. Şeýdip Allah gelýär. Bu näme çıkýar? Ýolun esasy ýapylyşynyň sebäbi Türkmenistanyň prezidenti özüniň Türkmenistanyň halkynyň seslerini ogurlap, bir kanun ýagdaýda prezident boldugyny bilýär. Bu adamy özüne serdar diýen adam ýa Gurbanul diýen adamlary, Türkmenistanyň graždanlary hiç kim ne hormat goýýar, ne siýilýär, ne de ses berdi. Bular ogurlyk edip inni ýuwaş-ýuwaşdan hökümetiň başyna gelip hökümetdäki adamlary öz garyndaşlaryny goýup berkidip ondan soň ýuwaş-ýuwaş ýollar açalar 1 ýyldan soň. 2022-de 2023-de ýollar açylýar. Anyk men size aýdýan. Häzirki ýollaryň açylyşy Rossiýada adamlara ýollar ýapak. Türkmenistan howa ýollary Rossiýadaky adamlary Türkmenistana getirýär. Orsun aviakompaniýasy bilen Türkmenistana şol adamlar Türkmen hava ýollaryna minip
başga ýurtlara akdiýa, ol tranzit. Türkmen halkyna hiç il dahyly ýok. Ine şu 12 döwlet şunu açyp berýär. Bular Russiýanyň prezidentina Putina hyzmatdaşlyk edýär. Şoň bilen. Şoň hyzmat edýär. Şoň halkyny, Russiýan halkyny hemme ýurtlara akdirler. Ine şoň bilen ýol açyp oturar. Ol aýda bir sany, iki sany charter reis oňuz etmem. Ol ýagdaýda ýa ýegenleri ýa-da biri daşyna çykdy. Bahana bilen bir 5-10 adam alyp geldiler. Bahana bilen bir 30-40 adamy ýygyna getirýärler. Ya samolyot boş gitmesin diýip ýa getirýärler. O ýol açykdyr. Bir zady unutmalar. Ýollar Türkmenistanyň prezidenti saýlan ýa bayramba ýok oňa serdilmeler. Ýollar açyk bolmaly. Ýollar ýapyk bolsa Türkmenistanyň konstitusiýasy bozulýar. Türkmenistanyň erkin halkynyň haklary gaty bozulýar. Ine oňa hiç il prezidentiniň hökümetiň hiç ili haky ýokdur. Täze Türkmenistanyň urşy. Eger uruş bolmasa onu wayenna polojeniýa edip mümkin ýapyp bolýar. Uruş ýok, hiç şart ýok. Ýollar açylmaly. Şoň üçin bu ýalan zatlary inanmaň, dine özüňiz ýollar açyp bilýäňiz, seslerinizi berin, biz bütün dünýäde şu problemany galdyrady. Ine saýlawçylaryň sesleri, şul adamlaryň dine şu problematyal, buluň seslerini ogladylar, buluň ýollaryny açanoklar, buluň pasportlaryny çalşanoklar diýip biz bahana bilen beýlik problemany ýanglandyryp bütün dünýäye ýetirir. Ve şoň çözgüdini alar. Ine ýoluň meselesi. Inniki sorawa Timur Serkerde bizim halkymyz sorawa men nähili ses berip bilen Murada şu ýaly sorawa men şu sorawa jogap berip halis ýadadym. Ine şoňa siz näme jogap berdiňiz? Näme biz düşündireli bizim watandaşlarymyza nähili ses bermäni biz gapyma gapy aýlanaýmadan başga da et gördük. Bir topar adam agitasiýaly geçirýär. Bir topar adam ýa-ni ýürütüleşdirilen mesajlary ýeberýär, ýa tekstlary şu ýerde bassaň, bu saýta gidýän o ýerde bassaň ses berdiň bolýar. 2 gerek klik etsen, ýa-ni 2 gerek bassaň ses berdiň bolýar. Şol ýaly ansatlaşdyrdyk. Indi şonda da şu ýaly soralar gelýär. Şoňa siz näme jogap berip biljek? Timur Serkerde. Mikrofonuňyzy ýap. Ediz vatandaşlarım, halkın ilim ine şu soraňyza jogap berilmesin problemi hiç gerek yok. Şu Telegram kanalında gireňizde şu näme silka bassaňyz şu çykýar, silka bassaňyz çykýar. Telefonuňyzda internet bolsa şol silka çykan wagtynda Serdar Berdimuhamedov ve yukarıda Murat Kurbanov näme bar, şol näme düýmesi. Haýsyny siz näme saýlajak bolsaňyz şoňa basýaňyz, boldy, başga telikde elektron gaty bir ýeňil zat. Hiç problemi ýok. Eliňizde telefon bolsa boldy. Bulatlar biz uje 3 aýdan bäri aýtyp gelip dursawa şu ýerde bir düşünmeseňiz DVT kanalyna girip bilseňiz we DVT kanalynyň gyzyklanyp bilseňiz hawa. Bu elementar zat bu. Bu hiç ile problemi ýok. Şoň üçin birazcık ödemizi seretseňiz, mana şu bolup duran zatlar barda çykyşlary seretseňiz az ekranda şöyle aýdylykdyr, şöyle gökölükdir. Sag bolun. Gattor diýdiňiz Timur Serkerde. Hormatly watandaşlar, biz ine bir aý bolýar, häzir 10-njy martdan başlap aýdyp gelip otyryz. Nähili bolmaly. Ine şul saýlawlar, pardon, 10-njy martdan öň aýdyp gelip otyryz. Şu saýlawlar nähili geçýär, niýede ses berip bolýar. Bizim çykyşlarymyzda. Men gen görýän adamlar bizim çykyşlarymyzy gören maňa imodan ýa başga ýerlerden ýanky haýş edýärler. Mümkin orada internet açylanok. Ol Türkmenistanyň bolup biler. Ýöne gynansak da Türk döwletiň Türk döwletinde wagtynça ýaşaýan bizim watandaşlarymyz menden soraýarlar. Näme YouTube'a girip şunu göreningizde, şu ýaly çykyşlary göreningizde näme biri öňüňize gelip jenaýat iş etdiňiz diýip siziň eliňiz gaňryp alyp gidýärmi? Ýa näme problema bar?
Näçip YouTube'da arkaň bütün dünýäň adamlary görýär, YouTube'u siz görüp bileňiz. Näme şonu görýänizde eýýäm huk dürýämi? Diýmek siz YouTube görüp bilmeseňiz, ses berip bilmeseňiz, näçip sizin döwletiňizde ya sizin öýüňizde ya da Türkmenistanda ýagdaýlar düzelsin? Düzelmedi. Düzelmelen der. Siz Türkmenistan döwleti, Türkmenistan toprağı, Türkmenistan'ın howasyny, ata-babalarının mazarlyklaryny, ýaşlykda geçiren yerlerini, hemme zady, tebigatyny padarky berdiňiz iksany maşeňa. Olam hedir edip oğurlady. Ses çykan oga hiç kimden. Näçip onsoň sizde ýollar açylsyn, düzelsin, sizin kanunlaryňyz berja edilsin, pasportlaryňyz bolsun. Näçip? Hiç şert ýok ama. Hiç ýanky sebäp ýok. Siz ses bermek üçin YouTube'u görmen adamlardan bilýäňiz. Anam YouTube'u görseňiz bir zat bolarmy? Ya näme köp wagt alýarmy? Men düşünýän gije uny diýişleýäňiz. Düşünýän ýöne men ýürüýte ýazýan ses nähil bermeli, ýani videolar etme. Mundan beter nädeli? Gapyma gapy aýlanalymy? Näme edeli? Aýdym. Onsoň şu zatlara ýa-ni çykyşlaryňyzda diýäňiz. Bizim çykyşlarymyz sizin soragyňyz boýunça. Egerde siz bize beýleki inoplantyanlar barda sorsaňyz, bizim çykyşlarymyz inoplantyanlar boýunça bolar. Egerde siz reptiliýa ýanky düzgünlerini soragyňyz, onu biz reptiliýa boýunça size çykyş edip aýdar. Ya egerde siz Russiýa ýagdaýyny düşünip berdiňiz, biz Russiýa barda size düşündürür. Ýöne sizin berýän soragyňyza biz çykyşlarymyzy edýär. Bizim çykyşlarymyz hakykatan bu real bolmaly. Hakyky syýasat çykyşlarymyz gerek. Bir syýasat çykyş etsek, siz düşünmerdiňiz hem diýýärler. Şonuň üçin biz sady dille size ýuwaş-ýuwaş, ýani sizi östürjek bolup düşünmek edýär. Şonuň üçin biz gaýtalanamyz yok. Siz gaýtalanıp bize sorak berýäňiz. Biz şonu ýene-de size aýtmaly bolýar. Ine şoňa biz gynanýar. Hormatly watandaşlar, ses bermek gaty erkin we gaty sady. Gayrat edip öz watandaşlaryňyza, işleşen ýerleriňizde türkmen bolsa paýlaşyň. Hatda men bir garnaşym maňa jaňa ýa Kiprdan. Başga bir problema bolan. Men sordum, şuraya ses berýärmi? Ýok, biz habarmydam ýok diýär. Ona sen habaryň ýok. Ona beýleki adamyň habary barmy? Ýok, onuň habary ýok. Ura erteden akşama işdi diýär, 700 adam işleýär. Diňe söwüp gelýär. Söwgüniň bilen bir zat bolýarmy? Ýa bir zat çözülýärmi? Ýok. Birine söwgüniňden özüňe saglyk dil Allah'dan. Söwmeler. Hereket etmeli. Ine iň güývenlikli hereketi ses vermek. Birek biriňize jaňydan kyn görmek, dost, ýar, düşmanyň bolsa jaňy düşünür. Ine şu bolan Murat Gurbanow diýen ýa-ni Timur Sekerde Ron gapdalyna bir nabidatlar bar, bunun arkasynda gurmalar bar. Şunu bir zat etjek bolýar. Biz şolara şans hökmünde bir ses bereli, göreli, şunu edilýär, edilmeýär. Bir kejik hereket bolýar sizin tarapyňyzdan. Bizim tarapymyzdan bir iş bolýar. Biz bir gidip bütün dünýäni galdyryp bilýär. Şular bilen, şu sesler bilen. Şu zatlary size aýtmak her gerek bize wagt ýitirmek bolýar. Gynatap da biz gaýtalamaly bolýar. Şonuň üçin kim bilýän bolsa ses näýil bermeli. Birek-biriňize öwredin bize indi gapyma gapaýyn aýlanmasak başga alajam ýok. Indik soragy geçelim, hormatly watandaşlar. Şu ses bermeklik boýunça şu videoň aşağına ýene-de men mesaj goýan tekst, şo ýerde sayt we saýlawlar 2022 diýip bassaňyz şoňa, ýa şonu kopya edip, ýani browsera goýsaňyz, siz bu saýlawlara barýaňyz. Şo ýerde de ses berip bilýär. Iki adam, iki kandidat bar, istenen adama berip bilýär. Indik soragy geçelim, Timur. Ine berip durmaly, hereket etmeli. Diňe umumy gurrun edýärsiňiz. Konkretden nähili hereket etmeli? Nädip aýtmaly? Onu uğradan dok. YouTube'da berýän maslahatlaryňyzy Halis MKM dinleýär. Şu sora näme jogap berjek Timur? Bizim çykyşlarymyzda diňe MKM polisiýa ol haramdagy rejimi olan grupy hemmesi dinläp dur. Bütün dünya Türkmen dünyasy görüp dur bizim çykyşlarymyzda.
Soňamata şu näçe şu 3 aýlap ýetidin aslama deňet. Şu biz işläp otyp çykyş etýär. O çykyşlamazda birinjiden çykyşlamazda bizim çykyşlamazda konkretika bar o. Biz şu halkymyz üçin konkret gaýtdyk, näme etmeli? Ýol açmak üçin näme etmeli? O çağalary Ukrainadan getirmek üçin näme etmeli? O öz hak hukuklaryny näme talap etmeli? Näme türkmen taşynda birini goramaly? Näde biz daşyndan gorap biler? Ve näme birlikde hereket etmeli? Bu hareketler barada bu hemme zatlar barada biz aýdyp geçdik. Soň üçin biziň sol çykyşlarymyzy görüp bir 3-4 gerek görsebilen sol hemme zatlar aýan bolar. Soň üçin sizden haýyş sol biziň çykyşlarymyzy görüň. Halka düşündürüşlerimizi görüň. Sonda hemme zat öğrenirler. Ýene bilip bilmän sol bir aýtýar bir näme bar. Bir adamy tanajak bolsaň şonuň soň kömüşini giyip azak soň ýoluna ýörek bermelidir. Soň üçin bir adamy mesela Murat Gurbançyk şet Turkowa. Siz sol adamy bir Türkmenistanyň grajdany bolan şu adam kim? O Timur Terkede kim? Ötkillerinde sol foral göremeli. Ve sol foral gören vaktinde sol adam kim? Son çıkışlarını, sonu analiz etmeli, son çıkışlarını emretini hava. Son gepleşini, adamlarla gepleşini neylek son hava. Hem de öğrenmeli, sonunda öğrenen vaktınızda hem bir adam ayağını oluyor. Edir vatandaşlarım son için azak ün verip sonu ün vermeyi bekleyen sol bilim çıkışlarını YouTube'dan seyretmeni bekleyen. Sonda hem zat aýanlar. Sağ olun. Bolýa, sağ olun Timur Serkede. Menim goşunt goşaýyn. Hormatly watandaşlar, biz her wagtyň bir böleginde ýürütülüşdiren hereketlerimiz bar. Biz size düşündürýär, sizi çağırýar şu hereketlere, size maslahat berýär, nähil etmeli. Biz şonu edýär. Ýöne gynansak da köp adam goşulanok. Şonuň üçin biz şul akçylar taýýarlamak üçin öňünden taýýarlyk geçýär. Mysal üçin 2 aprelde ses berişligi üçin biz bir aýlap düşünüp gelýär her ýere. Eýýem ses berişlik başlady. 2 aprelde Gutorya 20 saat 59 minutdan geçti 00 bolanno Gutorya ses berişlik. Hereket edin. Birinize canlaşın, aydın, paylaşın ýa-ni informasiýany. Sesleri verin. İsteniň adama ses berip bilýäňiz. Ýöne oturmaň, gyrda durmaň. Bize näçe köp adam ses berse, şonça ýerti siziň haklaryňyzy bütün dünýä gurumlaryň öňüne düşündirmek ansa. Sebäbi siz diýäňiz, näçe bütün dünýä gurumlary bize kömek edenok. Bütün dünýä ýolbaşçylary bize kömek edenok. Näçe size kömek etsin? Sizin ses çykan oga. Biz şonuň ýanyna baranymyzda bize güna diýerler. Hawa ýolbaş Gurbanow, sizin dünýä garaşyňyz dogry biz ynanýar, biz golýar sizi. Ýöne siz ýeklediniz. Sizin arkaňyzda bir 100 adam bar, 200 adam bar. Ol Fransada da bar. Prezidente garşy, oňa garşy, muňa garşy. Hemme döwletlerde de bar. Näme ütköşükli bar. Hani urýar 45% daşynyň içine giyip bilmeýän bolsa, hani pasportlar, onça adam pasport çalışmaýan bolsa, hani ol adamlar? Näme protest edenok, näme ardalar ýazanok, näme hereketler edenoklar? Kanun esasında. Men näme diýjem däme? Gorkýarlar diýsem, bolýa içinde gorkýarlar, daşynda näme gorkýarlar? Ya Türkde onun ýyzynyň emheme etmemi? Ya onun kirletinden bütün dünýä emheme mi? Emheme bar ýol 9000 adam bar. Näme Türkiýede de bir ýene de bir 9000 adam bar. Elbetde ýok. Elbetde üstüne ýazarlar. Elbetde sen taýýar bolmaň üstüne hatlar ýazsa, puas olsa, jogap bermeli. Onun gaçmaly. Öňe baralar jogap bermeli. Onun gaçmaly. Elbetde bir ýerde kanun bolsa, sen hökman goşulyp birinji bolup jogap bermeli şoňa. Sen gaçmaly şonu. Şu gaçan soň, gizlenen soň, pul berip şonu ýatyran soň, şular problemalar başlaýar. Durmaýar şu problem. Şoň üçin ol günä bizde. Ýene men bir dagda aýdyp geçjek size. Serdim. Biz sizden siýasatçylar pikirleri isleýämiz ok. Ol mümkin däl.
Sizin siyasi düşünýäňiz pes bol dogry. Sebäbi 30 ýyllap siyasata aňyzda dursun, jemgyýet işlerine goşdurman, jemgyýet problemleri galdyrman, jemgyýet bilimler bermän hükümetiň adamlary, ýa-da diktatorlar halky gysyp köretdiler. Ýa-da bizim halkymyň içindäki bilýän adamlar aýryp basyp kuw yapyp ýa-ni aýyrdylar şol bilimler bermeli. Inni häzir Allah jana Hudaýjan daşna çıkanlar var, göller açıldy. Men bir daha da doğru düşünýär. Eger sen pizza paýlayan bolsaň, ýa-da bir ýerde stalowoda işleýän bolsaň, ýa-da serwer bolup, ýa-ni servis edýän bolsaň, ýa-da stroykada işleýän bolsaň, sen 10 saat işleýän, sen siyasat bilen meşgul bolmana wagtyň ýok. Elbetde. Elbetde şonuň üçin sen pikirin siyasat boýunça gowşak, elbetde. Sebäbi siyasat bul bir hünär. Bunu bilmek üçin sen bir topar dokumentler günne öwrenmeli, kanunlary öwrenmeli. Bir topar ýazyjylary, jurnalistleri, beýlik siyasatçylary izarlamaly. Bir topar dünýäde bolýan hadiseleri öwrenip durmaly. Günne Türkmenistanda bolýan zatlar analiz edip, watan programmasyny görüp, ony ýa kanunlary deňgelýän, deňeşdirip, Türkmenistanyň prezidenti näme diýär, onu deňeşdirip, bütün dünýäde Türkmenistan boýunça maglumatlar nähili, çynmy, ýalanmy? Bütün dünyada bular näme öňe apary, alýam, allamyam. Amerikada prezident näme diýdi Türkmenistan boýunça? Bir topar informasiýalar ýygnap, analiz edip günne 3-4 saat geçirmek. Sizin o wagtyňyz ýok. Ondan soň pikirler dörýär. Durnukly, analiz edilen, logik taýdan dogry pikirler dörýär. Ine şunu etmek üçin sizin wagtyňyz ýok. Şoň üçin siz spesialist bolup bilmersiňiz. Ine şoň üçin şoňa siyasatçylar. Bu bir siyasat, bu bir hünär. Anladın? Bunu erteden akşam açılı etmeden, ýöne akşam kamerany açyp ekranyň öňüne gurulursan, sen ekranyň öňüne kahraman bolýan boldy, şoňdan torýar. Şoň üçin size hakykatdan eger biz opozisiýa seyretdik, şu ýaly hemme zat analiz edip, öwrenip, halkymyza ýa-ni video yapyp, düşündirip edýän adam al. Mene akıl sapara bilýän başga adam bilen. Şonuň üçin sizin hem pikirleriniz gowşak siyasatçylar ýok bu. Onu da düşünýär. Ýöne inni näme etmeli? Şu ýagdaýda näme çykmaly? Elbetde biz begiler Hıdyrov töhmet atandan hakyky siyasat bilen meşgul bolup bir siyasatyň bilimlerini berse, Allamrat Rahimov töhmetlerini durdup hakyky jurnalist hökmüne, jurnalist rastlýasyny edip Türkmenistan'da bir kanun, günlük kanunu bozayan adamları, ministerleri, prezidenti, halk masadının yoluşunu suud edip, hem yere yazıp zaten görüşte ya da hakikat aydıp dursa, elbette sizin fikirlerini duyuklar, ösür, elbette. Inni şu hatlar bolmansam, şu ýagdaýda näme etmeli? Şu ýagdaýda onu siz analiz edip fikirler berýän adam taşyny düşmeli. Şolar bilen bile bolmaly. Olar gorumaly. O kommentariýalar ýazmaly. Ýa-ni kim töhmet atýan bolsa olary düşündirmeli. Ya olardan sormaly. Näme üçin sen şonu edýän? Näme zatna suwtlanman barmy zat diýip. Siz bir hereketler etmeli. Siz bir näme diýsem kam siyasatçy bolup bilmersiňiz, elbetde ona işiniz taşlamaly bolar. Onlar şu pikir edip, hakykaty aýdyp, analizler edip size hemme zat düşündirýän adamlaryň ýanyna bolmaly, şolary sora bermeli, jaňlaşmaly, şolar bilen bolmaly, bilip ösmeli. Başalaç ýok. Ol Gurbanow bolsun, Akbel Sapar bolsun, beýlik bolsun, tapawy ýok. Onam siz saýlamaly. Kimi dinlemeli? Näme dinlemeli? Östürýärmi siz şol östüren okmy? Ne şu zatlar. Şoň üçin biz dogry düşünýär halkyň ýagdaýyna. Diňe hakykatdan bir 2-3 kanal bar. Size hakykaty aýtyp biljek, düşündirip biljek. Galany dinlemäni gowy. Onu düşünýär. Ýöne şu ýagdaýda biz nähili ösmeli? Şu ýagdaýda biz nähili dünýä garaşymyz çalşmaly? Şu ýagdaýda biz pikirlerimiz nähili ütkötüp biler? Ne şonu ünsürin. Egerde şuna jogabyňyz bolsa, ýazyn kommentariýada bize gatlyk şolatdy. Indi ýene bizim sorumyza gaýtyp gelelim. Ine bizim bir vatandaşymyz ýa berk durmaly. Biz berk dur. Hereket etmeli. Diňe uňgörün edýärmi? Bir hereket edýär. Ine taýlawlar gurmamak. Pikir etmeň Gurban aýtdy hemme ylak edip etdiler. Ýok. Muňa ýygnak geçirildi. Ýygnakda karar alındy.
On soň adamlar gözläp tapdyk bütün dünýäde. On soň nabuldadyn tabiat inçiler tapdyk. Olar bilen gepleşikler geçirýär günler. On soň bu saýlawlary geçirmek üçin onu programmalar düzmek bir topar iş. O hereketden sizin üçin. Bu telefon. Şu edilen hereketler diňe bir nokta koşmaly, iki edek ýa sylka, çelge basmaly. Şonu edilen bolmaly. Hormatly watandaşlar. O zaman biz nähili milyarder, maşynik, arkasynda MHM, polis, prokuratura, sud, kadet guluklar dur. Olar bir armiýa, harby dur. Olar biz nähili ýeňelsiz, eger nokot basmana, ýa-ni iksan çelge basmana kyn görýän bolsaňyz, şunu üns bermeýän bolsaňyz, şunu idetiniz gelen olsa, gorkýan bolsaňyz biz nähili olar ýeňeli? Düşündürmi? Näme etmeli? Şonuň üçin meniň pikirimçe birinji bilen biz her kim özüne sorag bermeli. Men siýasat çökmünde men şu edýän zadym urwam ýokmy? Şu zatlar kömek edýän, kömek edenem, kömek etmese onda men uğrum çalışmaly. Men hünerim çalışmaly ýa-da mundan beter ýa pikirlenip bir çözükler tapmaly. Sizem öz ýerinizde dogrudan men pizza paýlayan 14 saat ölüp gelýän bir sany ýanky video görbilýän, onu haýsy videony görýän. Şonu özüňiz pikir edip, özüňiz ösdürýän videony. Size kömek ediljek videony. Sizin şol işläp, agyrçylyk görýän, günüňiz çarş bilýän videony görmek. Başga maçy ýok. Indi hereketler biz näme etmeliýär? Birinji, ýollar açmak üçin üýüşip siz konsulstanyň öňüne baryp bilýär. Siz jenaydy işden yok, aýdýaňyz men öýge aýtjak boldy. Ýa-da aeroportda üýüşip barýar. Ona medetiniz gelmese men aýtdym ha. Hat ýazýaňyz posolstva, konsulstva, jogap ýokmy 15 günden? Daşary işler ministrine ýazýaňyz Türkiýanyň jogap ýokmy? Türkiýanyň prezidentine ýazýaňyz jogap ýokmy? Men size bir ýürüýte list çykardym. Şöyle hemme ýemen adresler var şöyle ýarym diýip. Ýene indiki çykyşymda görkezem, şöyle iyi berin patlaryny diýip. Şu onu rezultat bol. Görüşüňem däl bir hereket edin. Ine görüşende biz görüşýär. Siz o görüş däl, o hereket. Görüş diýeninde sen hakykatdan bir rejim aşy görüşäň. Şu ýagdaýda siz şu zatlar etseňiz rejim aşy görüşäňiz. Siz öýge aýtjak bolup haklaryňyzy dilýäňiz boldy. Siz dilýäňiz. Görüşäňiz yok. Şonam etmeseňiz, onu biz size näme hereketler düşündirir, näme etmeýän düşündirir. Nähil biz sizin bilen işläli, biz sizin bilen işlemeli, biz sizin bilen hereketler etmeli, nähil etmeli. Aýdym şonu. Şoň üçin biziň çykyşlarymyzy serseňiz de her gerek aýma-aý bir hereket edip gelýändir. Ýöne siz goşulanlar. Goşulýanlara köp-köp taňyr ýakan, ýöne az mikdarda, az mölçerde. Biz milyonlap bolmaly. Biz 10 000, 100 000, 200 000 olsa Türkmenistan üçin. Biz milyona barmaly. Ine olsa. İnik soru hiç şart bolmaz saýlawlar bu tordy. Şu soraga öňkü ýylym jogap berdik. Timur Gyýfga näme jogap berip bilýär şu soraga? Temgile bolmaz, bolanok. O hiç şart bolmaz. Eta şol özüni ukbatyan adamlar da adamın öz-özüne ukbatýarlar olar. Şoň üçin bolanok diýen zat ýok, bolmaz diýen zat ýok. Bolar ederiz, ýeňeriz. Şoň üçin bir adam bir ozat oýlanan wagtynda şol zat ozat bolmaly diýýär. Mysly material diýýär. Şoň üçin aýtýar biziň garlamaz. Elbetde bazı oýlanan gol bazı oýlan diýýär. Şoň üçin adam şu özüni biziň şol näme, şol karamdan şol nämeni gorkyny bize biziň kanymyza goýdy. Näçeler. Şoň üçin indi biziň öz adamlarymyz bir-birine rekordlar gazanýar, bir-birini gorkutmak barada. Hawa. Şoň üçin da indi şu atlary köp kulak asman. Bolanok diýen wagtynda bolar eders diýip aýtmaly. Her bir biziň watandaşymyz, her bir türkmen ol individualny, ol biziň öz watandaşymyz, öz türkmen, türkmen kany ýürýände biziň ata-babalarymyz Selçuk imperiýasyny gurdular. Biziň ata-babalarymyz Osmanly imperiýasyny gurdular. Şoň üçin
Bizden özümüzi ruhumuzu bilet tutup özümüzi ilim bilim bilen özümüzi kaldırmalı ve köp tatır öğrenmeli. Şoň üçin men diýjek şol bolunak gelse düýbünin yatırmaly bizim halkymyz üçin. Bizim halkymyz üçin şol bolunak gelse ýok etmeli. Hemme ýerlerde şol näme? Ýa-ni bu bolmaz bolunak gelse de ýetiden aksama diňe çykaýan durýar. Telefonlarda bir günde daha bir 30 gerek telefon geldi. Bolmaz, bolunak edip bolmaz. Nämet bilýäňiz? Han sen şu etme biraz etme üçin sen bir ädim ätdiňmi? Ya siz maňa telefon etdiňizmi ya? Ya bir az goşduňyzmy? Ya bir şol aktivlere bir malades ýa-da men şo laýyk koýduňmy ya şoňa? Özüňiz aktiv bolmasaňyz, iri halkym, özüňiz azlykanda hereketde bolmasaňyz, hiç kim bizi hiçbir etmeýär. Murat Gurbanow ýaşaýan Fransada, men ýaşaýan näme-de Russiýada. Bizim Russiýada ilim bilim adamlar bilen politikleri gitleşýär. Geopolitikleri gitleşýär. Şonda da maýtdy, sizin halkyňyzda hereket ýok diýär. Sizin daşyndaky halk näme etdi? Siz az ýa. Hani köprak bolun diýär. Adyny 2000-3000 ýylansyn. Hani ýylanşdykmy? Ýylansaňyz ýok. Şoň üçin şu söz bolunak söz, şu bizim düşmanymyz boldy. Bolunak diýen söz. Şoň üçin biz öz halkymyzdan, milletimizden bolunak diýen sözi aýyrmaly. Bolunak diýen sözi rejimiň çıkaran sözi. Bolunak diýen söz rejimi işleýär, rejimi. Şeytanyň ýoly bolunak diýen söz. Gelendiňe imanly bolar, nesip bolsa ederiz, nesip bolsa ýeňeriz. Men sizden haýyş edetim gelýär. Hemme ilimden, halkymdan nesip bolsa hemme az gowar diýip aýtmaly bu. Ýöne özüňizden hereketde bolmaly. Allah Taala oýlanan adam gowurýar. Allah betlübüt, razmyşlaýşyk lübüt. Şoň üçin kim adam oýlanyp da hereketde bolsa, onu Allah Taala şu adamy söýýär. Bizim häzir ýolumuz açyk. Haramda rejim öz çıkışları bilen, öz hereketleri bilen ýalňyşyp dur. Her bir ädimde ýalňyşa. Saylalarda ýalňyşlar. Saylalarda näçe gedek bir 90%, 95% saylalarda bar cinayet işleri hemmesi şu ýandakylar bilen birlikde olan cinayet işnetleri bar. Särinde olar öz saylanlar bar. O ýerde halk o ýerde gatnaşmady. Halkyň aýdany o ýerde bolmady. Halkyň saýlawlary bolmady. O ýerde diňe haramdagyň birligindäki adamlar bilen oşular öz rejim adamlary özlerini saýladylar. Şoň üçin men aýtjak bolarym bu näme köpetmäň. Şu bolunak diýen sözi bizim karşymyzda bolunak diýen söz biri ýerigidire 10 ýaşynda 16-njy asarda bizi taşlaýar. Şoň üçin gelen watandaşlar bolunak diýen sözi goýarynda bolar ederiz, ýeňeriz, döweriz, rejimi ýykarys. Sag bolun. Tamam Timur, hormatly watandaşlar, ine ferden biz häzir 2 aprelde saýlawlar geçirýär. Eger siz gatnaşmaňyz hiç tat bolanok diýip, onu biz näme görüşmälimi? Näme diktatory günnede görüş ýykmaly dälmi? Onu bolýa saýlawlar geçirip bilmeýärdi, gyra goýsak, onu haçan biz görüşýär? Biz haçan hakykatdan görüşmeli? Eger de saýlawlara gatnaşjak bolsak, onu iýeti bolýa protest geçireli. Ay bolanok diýseňiz, onu biz diktator näme ýykmaly aýdym? Näme hereketler etmeli? Her kim garaşýa ine Gurbanow öz katanasyny alar, doğrudan katanama, katanasyny alar gider Türkmenistana. Berdimuhamedowyň kellerini katana bilen kellerini çapyp bütün dünýä görkezip, gapyma gapyp aýlanyp ine bollun ýeňirli, çykyňly bayramy köşküňüne bellerlip şolara garaşýar. Bir lider geler ine şunu ederdi. Ynanyň Mysal men baran ýadaýymda men şu köçede bolsam, innik köçede men ýok. Ya innik şäherde men ýok. O ýerdäki adamlar ýene bir Murat Gurbanow gerek. Ya ýene bir lider gerek.
Liderler ba içinden düreme liderler. Ine şu liderler kaldırmalı adamları. O menin baranım bilenem daha çözülmeye adamlar kalmasa. Hiç adam çözülmeye. Şu yerde gurlayanım bilenem çözülmeye adamlar kalmasa. Ine şunu biz birinci pikirleri düzü diye. Haçanla halk tayar olsa, onanın biz içine girer, biz karışmak. Karışmak. Şuun içindeki adamlar diye Murad abi gelmeyen. Özümüzü dine öldürürsünüz. İçindeki adamlar bir yığınan saadet bolsa, biz baracak. Biz hemmesinin yığınanlarına karışamız yok. Yönü gynansak da häzir içindekiler gaty agyr ýagdaýda. İnternetleri yok. Ýagdaýlar gaty kyn. Daşynaklar içindekiler galmalyar. İçindekiler daşynma azatda adamlar galyp başlasın bizem galjak diye. Ondan iki tarapda o futbolny nime bolýar da. O tarapdan top bu tarafa gidýär, bu tarapdan o tarafa ýöne gol ýok. Şurýaly biz görüşmeli. Biz saýlawlar barmy? Saýlawlar gatnaşmaly. Protest barmy? Protestler gitmeli. Biz her wagt bileşip görüşmeli. Biz birleşmeli. Görüşde birleşmeli. Bizim pikirlerimiz dürlü ýöne görüşde maksadymyz bar. Maksatda birleşmeli. Şoň üçin her wagt görüşmeli. Saýlawlara da gatnaşmaly. Geçtin, geçmesin, on öz işi. Bu Allahçılar sizi ağlar, günlü de ağlar. Bütün dünya yine Serdar Berdimuhamed'i kutlu deyip kutlayan yok. Ol standart hatları nime diýerler ýöne saýlawlara inaugurasiýa giren adamam yok. 3 adam ol hiçlan. Bütün 190 döwletden 3 adam hiçlan. Diýmek muny hiç kim gollanok. Muňyň surasy düşmegen maksatçylyk görýärdi. Inik sonra men düşünemok näme üçin siz saýlawlary geçirýärsiňiz? Sizin prezident ambisiýaňyz bar. Halky gynamam. Meniň prezident ambisiýam ýok. Sebäbi men prezidentden günüm häzir gowy. Ananyň. Şu Türkmenistanyň problemlaryna goşulmadyk bolan bolsam, men häzir ananyň maşinymda döwletleri aýlanyp, käwagt işe görnip gezmeli adam. Gezýärdim, aýlanýardym. Ýöne şu işe goşulansam, şul gowy günüm taşlap, şul işe goşulyp halkymy azatlyga çykarar diýdim. Sebäbi bütün dünýäni aýlanyp görüp, men bir zady gaty wyjdanyma derdi. Näçe bizim halkymyz bu ýaly Türkiýede işleýär. Näçe bir ýerine serdenle ol adam onu urýar. O görgüli hiç haklary ýok. Ne dokumenti bar, ne hak bar, ne bir ýere ýüzlenip bilýär. Hemmede illegal. Näçe bizim halkymyz içinde o çöktüri durup kösenýär. Döwletimiz baý wagty. Näçe beýleki döwletler, garyp döwletlerin beýleden Gırgızlarda o çykdyr. Baýlyk ýok Gırgızlarda. Hani o çykdam çörebe. Ýok. Näçe Türkmenistanda? Ne şu zatları hiç kellemesek bilen ok. Wyjdanymy durup bilen ok. Şoň üçin men görüşýär. Öz enatamy, öz ejemi görüsüm gelýär. Türkmenistany bar. Häzir içinden aýýarlar. Murat Gurbanov gelin, kwartira berýär, pul berýär, biznes edin, ejeňizi görün, aktyklaryny ýetirin diýip eýýäm aýtdylar. Diýmek men eýýäm şonu gazanýar. Näçe diňe men maşgalam, näçe beýleki bolanok. Hemmemiz boldum. Men öňüm aýtdym, içine baryp, hemme adam gülýär gurnap bolýar, problema ýok. Ýöne sen bagtly bolmarsyň, o ýerde adamyň kösenýäni görüp, o ýerde dogunarnaşyň gelip, moral taýdan, ruh taýdan, hemme taýdan gaçyp, bomж bolup dursa, sen näme bagtly bolarsyň? Sen onu oturşarsyň, gürleşersiň, gürleşensoň sen nastraýenň bozalar, hemme adam bozalar. Sen bütün halkyň ýa kynçylyk görýän wagty, ölüp duran wagty näme sen şart bolup bilýär? Bot bolanok. Şoň üçin şunu biz düýpli etmeli. Prezident ambisiýam ýok. Meniň esas maksadym açyk saýlawlar geçirmek. Açyk saýlawlar hemme opozisiýa içindäki daşynak gelip gatnaşar ýaly mümkinçilik öwretmek. Eger men ambisiýam bolmasa, men şu ýaly etmen zahmat ederdim beýleki ýaly. Ýok. Açyk saýlawlar bolsun. Şu ýerde men tek özüm bilemok, men prezident saýlawlaryna baranmyň, barmanmy. Şu ýerde kim utsa şol utsun. Kim utsa ine şol Türkmenistan demokratiýada eltmeli mecbur etmäge. Şu elten wagty biri saňa derek giýje günleri işläp, kösenip, ölür ýaly işläp, ýanaklary işledip gezip görse, senim oň ýanky gazanan zatlaryny, ýa şertleri, ýanky ulanyp hezir edip görseň, sen şol utuşda bolýan, sen prezident bolup
eşek yani işleten utuşda bolmaýan. Sen inniki gelecek prezidentler işlemeli. Bu ýaly gitara çalyp, it bilen gezip, at bilen gezip, atyň şeklini, itiň şeklini gurnap ýörmeliler. Olar halka hyzmat etmeli bolar. Diýmek, giýje ony işlemeli. Türkmenistan yıkıldı. Şunu kaldırmak için gelecek 4-5 yıl kim prezident olacak olsa eşek yani işlemeli. Ananım. Men şol adama yani ortada yara nizavidu. Şol yani men şoňa ýanky diňe jantan arzu edýän te gatul işler bol. Şoň üçin men oraya Amerika prezident bolýan bolmaýan hiç ýyl tapaldy. Ine Timur innik soraga geçelim. İnnik soru yine bizim başka bir vatandaşımız aýdýar. Türkmenistan'da eger ýollar açılmasa, Türkmenistan'ın halkı 45% daşınma bolsa, Türkmenistan'daki prezident ve onun kagaty bizim döwletimiz paçalyk geçerdi. Soň bizim bilen näme bolar diýip aýdýarlar. Türkmenistan'ın daşyna galan halky bilen näme bolar diýip soraýar. Şuňa näme jogap berjekmi? Timur? Eger şol däme häzir rejim şu özüne şu paçalyk geçerjek bolup şol ýürüýte şol daşarylykdaky adamny getirmän şol içinde Türkmenistan içinde näme gok kalmaly durmasyn. Hawa indi şol bizim çykyşlarymyz bilen beýlek aktivistler çyksa bilen olar görüpdir. Rejim görüpdir we şoň üçin indi ýandaky ýallaklary olara habar berýär. Hawa yoldaş prezident ya şol haramda ne görüşüňiz ýanak beýlek ýurtlarda näme protestler gidip durawa şoň üçin aňardan geljek adamlaryň baram bozulan adamlar bize gerekli adamlar şoň üçin adamlar hemmesi şol paçalyk geçse grajdansyz galar olar şol Türkmenistan grajdansyz galar. Men şo pikirim şol. Şoňa gidip barýar ol haramdaga oň oğluna Türkmenler olan Türkmenlere dahil ýoklar. Olara biz gerekli, olara Türkmen halk gerekli olan. Olar diňe paçalyk gerek, öz milligi, öz ýetiden aşama diýen tantanyýasa, aýdmaýsa, gereğini çekse, keyfet ýaşasa, olar Türkmenlere dahil ýoklar. Etken işte Türkmenistan için halk için etken da diňe öz tohum kiýjip etýär. Şoň üçin Türkmenistan'daky vatandaşlar baran aktivist bolsun, aktivistler bolsun, hemmetem daşarylyklarda galar paçalyk geçse. Tamam. Sağ olun köp Timur gattory aýtdylar tegin. 2 ýyla sakladylar. Ýene 2 ýyla gitdiler. 2 ýyl 4 ýyl. 4 ýylda sizi o ýerden spiskden çykarýarlar. O diýmek näme? O diýmek häzir paçalyk geçdiler şular. Siz eýýän ulum spiskinde bolmaýar. Şu içine galanlara peripse edýärler, kim ma bolsa şol goýýarlar. Ejem daşyna bolsa rahatlyk ýok. İçine bolsa rahatlyk bar. İçinde de paça bolanda iseni adamlar rahatlygyny aýryp goýup bilýär. Sen ol ýeközçü diýär. Halk maslahaty ýok, ýanky mejlis ýok, prokuratura hemme zat diňe öýünki. Ol iseni zat bilýär, hakalma. Sen bu paçalyk. Şoň üçin bütün dünýä döwletleri paçalykdan demokratiýa geçýärler. Türkmenistan demokratiýadan paçalyk geçýär. Näçip sebäbi Türkmen halky isyan okuraşmaly. Türkmen halky haklaryny almany isyan ok. Türkmen halky öz dogunu anlaşlar. Türkmenistanyň ölüp dursa, men pul berdim, şoň bilen guturdy diýip hasap edýärler. Bu ýalňyşlyk. Sen bütün ömrüň puly iýermeli bolsun. Şoň üçin biz hereket etmeli. İçinde garnaşlarymyzdan, daşna garnaşlarymyzdan hemme başalaçy. Paçalygy näçip geçirdi diýýär. Niýazow 2003'te geçecek boldy. Muny ýanky diktatorlaryň esasy ýoluny soňky jemleýiji final paçalyk. Ine şu 2003'te Niýazow geçirjek boldy, Jadan Hram ýetişmediler, öldü. Inni Berdimuhammedow şu Niýazow 15 ýylyny geçirdi. Inniki derece gerek. Inniki bir täze derece. Hemme adet gördü. Hemme haramlyklar etdi. Gitara çalyp gördü. Ýanky gyş aýlary baryp temperaturany ölçäp gördü. Ol yssywa diýip ýanky çägäň içinde.
Onun kellesi gitti. Inni näme galdy? Şunu kuşuşturmak üçin bu bir çağıjyk. Hemme ýani betbagçylykly, hemme kezzapçylygy eden adama indi täze kezzapçylyk gerek. Düwrü dogurlamak. Ine şonu kuşuşturmak üçin jadan ham şunu paçalygy hüdürleýärler. Bulum täze özüne maksat goýup şonu edýär. Bul ýani diktator ýoluň ahirki netijesi şu. Nazarbaýewam şoňa barýardy. Ine aýrdylar wagtynda. Bolmasa Nur Sultan diýip ýani Merkelem atlandyrdy. Ine diňe döwleti atlandyrmak galdy şoňa. Ine wagtynda aýrdylar. Halk galdy. Ine Türkmenistan galmasa hökümet şoňa barýar. Oňum ine 2 ýyl ýollar ýapyp möhlet goýdular. Şu 2 ýylda şular geçýär. Erti geçermi, yarım ýyldan 9 aýdan geçýär. Adamlar poýdygdan soň ılganyňyz biderek, uruşukdan soň ýumuklaşyp turmaň tordy biz uturlyk. Häzir moment ýatmaň. Iň aňsat ýollaryny tap gelip otyrs, goşunyňda bir öz kiçik ädiňiz edin. Ine men şonu diýen. Hökman suratda parçalar geçýär. Bolmasa keýpini ak gelýär dogun gardaşyny. Bolmasa keýpini hemme zatlar ogurlap satyp baýak edip, bular dogun gardaşlaryny getirip hemme ýerde öz adamyny oýup gidýär. Keýpini däl. Diňe ogurlamak bolanmasa niýaz fiýal ederdi. Geçdi ho niýazdyň işte. Hemme ýere dogun gardaşyny goýup, ularam maşgalar bilen, çağlar bilen baglap ýani çağlaryny öýlentirip olar gyzdan alyp çeýtip gelýär. Teň çağın erti parçalag alsa, şöyle galsa alajy ýok. Daşna da çykmynda. Şu ýerde erkeklerim tapylar, gyzlarym tapylar, öýlentirip täze adamlar dörep başlar, eýýem olar parçalanan adamlar. Ularda eýýem Türkmenistanyň ýani demokratiýa şertleri zatlar bolmaz. Olar täze adamlar, olar diňe parça tanarlar. Hemme ýerde şoň portreti we çokunarlar boldy. Şoň bilen gutardy. Gatansa pikir etmeýän muňa ulugur nemeler gerek ýok. Hemme kanunlar şeýle diýär. Halk saýlaýar ýolny. Eger halk galmasa, ırdaçylyk berse, diýmek şu ýoly, paçalyk ýol halk öz saýlap diýär. Şoň üçin beýlik döwletden goşulmaz. Biz aýtmasak, çykyş etmesek, barmasak, setleri ýygnap, görüşmesek, şol bolar. Ananyň. Men bir ertekleri aýdamok, men şoň içinde ýaşap ýörüm, görüp ýörüm, aýlanıp ýörüm dünýälary. Şonu size aýdýan. Analiz edip ýörüm. Indi mundan meter näme düşündirýärmi bilemok, şoň üçin adamlar indi maşgalan problemasy bitdi gitdi. Çağlaryň problemasy ýitdi gitdi. Indi diňe döwletiň problemasy bar. Biziň watanymyz boljakmy? Ýa-da şu watanymyz paçalyk geçip Türkmenistanyň häzirki maşenniklary Berdimuhammedowylaryň ýeketek watany bolarmy? Ine şu mesele gidip dur. Men size şu mesele ünsüňiz bekleýän sebäbi seredin. Zahvat boldy. 1991-de boldy Niýaz fally. Alternativ fally. 2007-de Berdimuhammedow hiç ýyl şertde ýolbaşy bolmaly. Wagtdan höküm ýolbaşyny edip hemmelerini basyp özüni saýlady. Inni häzir 2022-de hiç kim sesini alman öz oğlunu ýöne naznaçap etdi. Ine şu 3 zahvat geçdi. Inni şuň netijesi parçalyk. Şu ýerde de gyýytka wagtda hereket edilmese Türkmenistan ýadyňyzdan çykar. Boldy. Başga alaçy ýok. Siziň döwletiňiz ýok, siziň ýurduňyz ýok. O ýerde ata-babalarymyň madançylygy başlan wagt ütkedi, sistema ütkedi, indi başga döwlet. Onu ýallap MHM'de işleyen polisler, olar watany satyp ýören adamlar, olara dayanmaň. Ay olar niýet berdi, olar dogry söýledi. Olar täze nimede de gulluk ederler, aýaklaryny ýalarlar, başga ýerlerini ýalarlar, günni görürler, ýallapdyr olar. Olaryň ne watany bar, ne namysy, ne wyjdany bar. Siz özüňiz bilin. Şunun bilen biz öz gepleşigimizi tutalım, başga sora bolmasa, ine ekrana serilýän soralar ýok. Şoň üçin Timur, gyzga 1 minutda aýtjak zadyňyz bolsa aýdyň, menem aýdyn, şunu bilen biz efirimizi tutalaly. Söz sizden Timur. Aziz vatandaşlarım, biz şol öz çykyşlarymyzda 3 aýdan bäri çykyşda aýdyp durýarys.
näme etmeli, näme goýmaly, gaýrat etinde görmedik vatandaşlarymyz şu bilen çykyşlarymyzy izalap görün we şu tematika, näme tematika barada biz çykyş etdik, şolary gaýtalap görseňiz şonda özüňizi gerekli zatlary soralaňyz, şu jogaplar tapyp bilersiňiz bilen çykyşlarymyzda we gönet ya DVT gruppa çatlary gelip şu soralaňyzy berip bilersiňiz awa biz jogap beresiz awa. Şoň üçin ediz vatandaşlarym bolup duran zatlary hemmäňeden bilýäňiz awa şu cinayetçi bizim prezidentimiz yok, bizim prezidentimiz değil, Serdar Berdimuhamedov bizim prezidentimiz değil. Hemmäňeden haýyş 2 aprelde gaýrat etinde şu elektron görüşünde saýlalara gatnaşyň we bizi goldan we netip bolsa Murat Gurbanow netip bolsa şu bilelikde we şu toparlama bilen bilelikde şu haramdan karşısına dokumental olarak hem de toplap sayılıp şolun karşısına bir çıktırsak son cinayet işlerine biz yukarıda o bir şeyde hem yerde biz şunu dakalat etsek sonda bizim iş milliğinleşer sizin için hem dişanak son için davam birlikte gelin birlikte harekete geçelim ağzı bir olun birlikte hareket edip sol haramda rejimi yengelim sağ olun. Sağ olun Timur, hormatly vatandaşlar. Käbir adamlar şeýle diýär. Ine siz görüşdiňiz, hiç top ýok, biz ýeňip bilmerdik. Ol diýmek näme? Biz jaý başladyk. Bir mysal ýetirýän, biz bir jaý başladyk. Biz şoň fundamentini gurupdurkap, ol gelip bir saat ýanymyza durup, han jaý? Han burun jaýyny näde diýip soraýar. Biz ýaňy başladyk. Ýaňy fundament guýup başladyk. Entek beton guýup durkap, ol bizden talap edýär. Han jaý? Jaý ýok, 3 etaj jaý bolmalylar. Siz söz berdiňiz-de. Biz ýaňy fundament goýup başladyk, doňjan. Fundament berkitmeli. Ondan soň 1-nji etaj, ondan soň 2-nji etaj, ondan soň 3-nji etaj, ondan kryşa edilýär. Onuň tehnologik ýa wagty bar. Şu ýaly bizim hem çalışmalarymyz, siz ünsüriň 1,5 ýylda biz näme etdik? Näme pikirler ütküdi adamlaryň? Näme akçylar geçdi? Hemme zady gözüňizde aýlanda pikir edin. Sizin pikiriniz ütküdüm şu 1,5 ýylda. Sizin netijeleriniz ýa-ni näýdi? Her kim netije näýdi? Ine şo bizim netijelerimiz. Özüňiz şolary seyredip görüň, ondan jogabyny aýdarsyňyz. Ine men hemmäňize ýene bir gaýdan poýz intek gitmäke meniň poýza biz öňe gitmeli. Poýz giden soň, paçalygy geçen soň, hormatly watandaşlar, men durýan, hakym ýok. Size maslahat berýän, çykyş etmeň, zindana salnarsyňyz we mümkin ölüm cezasyny eýe bolsaňyz. Sebebi paça hakly. Egerde bütün dünýä, bütün döwletler paçalyklardan, monarhiýadan, demokratiýa we adam gymmatlyklaryny öňe goýup döwlet gurýan bolsalar, Türkmenistan adam gymmatlyklaryny unutup, onu bozup, kanunlar gödök bolup bir adamyň paçalygyna barýar. Ine şol 2 ýyl aganman, geljek 2 ýyl barýar. Meniň prognozum biz paçalygy geçer. Egerde Türkmen halky ay bulardan zat ýoklay, men näme deýin? Bizim başajak zadymyz ýok diýip geçseler, hakykatdan hem şol. Şoň üçin sizin eliňizde hemme zat. Meniň elimde de däl, sizin eliňizde hemme zat. İsteseňiz bolar, istemeseniz hiç alınmaz. İsteseňiz siz kabul edersiniz prezidenti. Türkmenistanyň sizi alan, titleriniz oğlan prezidenti kabul edersiniz. İstemeseňiz şol ölse de, günne size hyzmat etse de prezident bolmaz. Siz barmy? Şoň üçin öz sesleriňiziň güýjüni pesetmeň, gatyl güýjü bardyr. Kanunyň esasyna ulanyň. Arkaňyzda kanun durar. Bütün dünýä kanunlar durar we güýçlendirir seslerinizi. Goşulyň saýlawlara seslerinizi berin we jemgyýet işinden, öz watanyň işinden gyra gaçmaň, watançy bolun. Sag bolun. Hemmäňize jan sağlyk. Yetip gelýän Ramazan aýyňyzdan gutly bolsun, nesip bolsa 2 aprelde başlagym kadýan o Allah görkezer. Sag bolun.